Vilkaları olsa armaturdan dostlar bularım. Katı gowy, bagajı uzunluğu 1,5 bolup, genliği olsa 80 santim dostlar. Görýäňiz akkumulyator 30 ampere 48 volt tolk diýär dostlar. Şu divitilini oturtuyoruz. Mana bärsindäki paçipni aýryp mana muny goýýar. Bizlik aýlanymyzda IM odalya sürüp bolýar. Mana dostlar, elektron velosipediň näme düzülüşini görkezjek sizlerden. Mana ýanynda gelýän zatlary. Devam edeceğiz. Mana bu raması şeyli koyulýar. Şu divitilini oturtuyoruz. Mana bärsindäki paçipni aýryp mana muny goýýar. Bulam divitile çatylýar. Dostlar, divitiliniň zynjyrlaryny takdy. Şeyle çekilip dur. Mana şu wagt tokun çekýäs. Tokun çekip bolgandan soň öňlerinde ötürmeli ýerler bar. Soňuň daşynda suw geçirmez ýaly. Upafaf gelýär, onam görköz geçersizdir. Videonun başynda görüşüňiz ýaly şöyle 4 sanak demiriň oturýan ýeri. Dostlar, velosipedimizden dikeldi. Bu görýäňiz akkumulyator 30 ampere 48 volt tolk diýär dostlar. Mana bu tekere gidýän pitaniýasy, bu bolsa zaryadny. Başka da bunun bagajı uzunluğu 1,5 bolup, genliği olsa 80 santim dostlar. İş ediliş saatine gelenimizde bizlik aýlanymyzda IM odalya sürüp bolýar. Şuňa azadam işleýär dostlar. Ikiýedek ekranymyzda bolsa ışığı ýanýar. Garankada zatda. Vilkalary olsa armaturdan dostlar bularym. Gaty gowy. Näme bilen gyşartjak bolsam gyşarmaýar bular. Tekerler hem kalın tekerler dostlar. Ova yollar üçün gaty gowy. Sizlere bunun işledilişini neçe kilometre ýöre ýani neçe kilo al ýani video çekip görkezip düşündirer dostlar.